Qadirli vatandaşlar, soňky gelip gowşan habarlara görä Türkmenistanyň häkimiýeti daşary ýurtdaky illeşlemede gijem bolsa öz ýurtlaryna dolanmagyna mümkinçiligini berdi. Emma muňa garamazdan biz öz illeşlemediň awanaýja howplarynyň birini goşamagyny maslahat berýär. Birinji maslahat bolsa, telefonlaryňyzy şifre etjek hemme applikasiýalardan, informasiýadan, SMS-lerden, suratlardan, videolardan boşatmagyny maslahat berýäris. Ikinciden, ştaýda getirilen ingliz dilindäki nuskanyň türkmen terjimesini size hödürleýäris. Şu nuskany gözüňizde tutup, gitşek saparyňyzda biliňizi goşap taýýarlykly geçseňiz, köp belalardan başyňyza soğup bilersiňiz. Nuskanyň türkmen görnüşi. Men Atavay Saparov, Türkmenistanyň raýaty bolup, özümiň Türkmenistan watanyma etjek saparymyň sagaman geçmegi üçin siziň ünsüňizi çekýärin. Pasportymyň we gidiş geliş biletimiň göçürmesi şu hasat satylýar. Size bu barada habar bermegiň sebäbi ýurduň harby guramalary COVID-19 izolasiýasy bahanasy bilen gelen türkmen raýatlaryny tutsok lagerlerine yerleştirýärler. Bu tutsoglaryň esas sebäbi agyr jazalary ulanyp adamlary syýasy tarapdan gorkuzmakdan gelip durýar. O ýerden boşanmak bolsa, bolaryndan bolmagy ýakyndyr. Men size ýagny gurama hökmüne ýutmak bilen gysagly çäre görmäge we hiç hili kanun esasy bolmadyk tutsaklaryň öňüni almaga kömek bermeňizi sorap, öz ýoldaşym bolan Merdan Saparova men adymdan siziň bilen habarlaşmaga öz radylygym berýärin. Hormatlamak bilen Atavay Saparov aşagyndan goluňyzy çekýäňiz we taryhyny ýazýaňyz. Şu daşlary etmek bilen nähillem bolsa öz başyňyzy beladan soğup bilersiňiz diýen tamamyz bar. Sagaman oturuň illeşler.